Assalamu aleýkum. Rezko agşamky efir üçin ne obessuýte dostlar. Agşamky efirim şu gedaýlar dedim ya. Dawayte men şony sizlere perefrazirowat edin birazjyk. Bakın Bogatyý myşleniýe bilen bednyý myşleniýe bu uje bir sekret emes. Bu dawno ýazylmyş, çykarylmyş, edilmiş bir sürü munuň zatlary bar, kitaplary bar, zatlary bar. Napoleon Hill gibi ne bileyim. Ya bir sürü karoç. Yani Bogaty papa bedny papa bar. Tolko o pro inwestisiýa genelde onuň zady. Bir-de onuň podhodyny men halamadym dostlar. Yani ne to geledi maňa onuň podhody. No все-таки bu bir faktdyr we bu fakty gizlemeli ya-da ondan kaçynmaya gerek yok. Bu realno dostlar. Bakın Fakir bolubilesen, bedny bolubilesen, no, bogaty myşleniýaň bolubiledi isteseň. Fakat bogaty myşleniýaň bolandan soň seniň haýatyň zaten eliňdeki bar zatlar, eliňdeki hazirki bar zatlaryň saňa ýeterli bolady. A saňa şu wagt danny vremya şu bu köne myşleniýaň bilen sende ýetersizlik bar, ýetmedi. Hep aldyň maşyn sosediň senikiden wapşe ýagşysyny alan bolsa, tazasyny alan bolsa, wsё seniki uje pizdec köne nahu, musur, fuck off, gitsin bu istiýsen neme üçin? Çünki kelläňde Sen o maşyny alanyňda ýa birine görünmek üçin aldyň, birine hwastowats etmek üçin aldyň, özüň keýfiň üçin, semýaň üçin, gezmegiň üçin düşünerek almadyň. Asyl alyp oturan wagtyňda seniň maksadyň birine özüňi görkezmekdi. Halyla o düşünje ýapysyndan alan wagtyňda hiç zat seniki bolmady, biriniki bolady, daže kyýafet lýuboý. Dopustim kaçestwnyý kostýum aldyň i gitdiň bir ýere, da örde gördüň seniň diýelim ki öňden bäri aljak bolup oturanyň amma sowsem kymmat bolany üçin alamadyň, amma biriniň üstünde gördüň we gören wagtynda bu sefer özüňi o üstündäki ýaňky normalny şu hem kaçestwasy hem zady hem we o kostýum seniň üçin wsё kak budto bomžyň zady taý geledi. Sen özüňi otsenkaňy öz değeriňi özüň düşüresen. Şonakan kyýaslama edeniň üçin, beýin ededi muny. Sen şony şondak göreniň üçin wsё. Sen bunu uje şükür eden ýok. Sen blagodarit eden ýok. Halyla wsё, ýetersizlik, ýani ýetmidi myşleniýasy işle başlady. A ýetmidi myşleniýa nerden geledi? Bednyý myşleniýadan geledi. A izobilny düşünen adam bogat adam bolady işte. Bar, puluyam bar, hemme zady bar. We bogata adam, hakyky bogata adam, bakyn bu tyrnak içindeki emes, o gösterip ýörenler falan, info-cyganlar ýa-da oňa meňzeşler. A realny fakirlikden baý bolanlar, şu Napoleon Hill gibi, şolaryň kitaplaryny okasaňyzlar, şolaryň şu özleri hem aýdadylar şolar sizlere, şu kitabynda hem aýdyp geçediler. We Said Murat Dawlatowyň kitabyny okaňlar, Ýa i dengi. Ýene bir ikide kitaby bar unutdum. Menem şony okadym. Mesela şonuň filosofiýasy maňa ýakyn gelýär çünki musulmanin we podhody ýagşy. Düşündirme podhody ýagşy. Orusçaň barsa çotki düşünesen. Saidmurad Dawlatowyň. We şo ýam aýdady. We Saidmurad Dawlatowyň ýalňyş bolmasam 52 52 te Negatiwny bedny myşleniýasy bedny myşleniýanyň negatiwny 52 zadyny bölümini aýdyp bererdi leksiýalarynda wideolaryny agtaryp tapsaňyzlar imенно myşleniýa hakynda. We şo ýerde dostlar şuny görkezedi ki ýani bir adam şu lesnitsaýa karasa bir adam bu lesnitsada başga bir zat göredi. Bogaty myşleniýaly adam bu lestnisada başga bir zat görýärdi. Bedny myşleniýada bu lestnisany özüçelli başga kibi görýärdi. Amma lestnisa şo lestnisa üýtgäni ýok. Problema şoňa garap, şoňa berdiğimiz bahada. Bu bahaýam nerden geledi? Ýene-de ine şu kelledäki myşleniýa düşünje ýapy. Düşündiňiz? Ýani bu düşünje ýapyny üýtgetmek üçin dostlar, bizler myşsamyzy kandak çykaram sportzala gidip. Bir gün sportzala gidenden srazu myşsaň çykmady ýa. Trenirovka. Trenirovka ede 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 bolar. Takže kelleni hem dostlar. Kelleni hem trenirovka kand etmeli? Mozgu. Gele oturan informasiýalary bilmeli. Bu, bu informasiýa maňa gerekmi? Nime maňa beredi bu? Nime peýda beredi bu? Mesela men уже реально sizlere aýdayyn dostlar. Ровно 2 ýyldyr men ужас görünmän. Ne bileyim, grusny sevmediğim grusny aýdym вообще diňlenmän. Ondan sonra telewizor mende уже 2 ýyldyr ýok. Kanal, manal, TV, mivi. Men o zatlary вообще görmän. Nowosti, huýosti. Maňa şu nowosti sosial mediadan gelenler hem şunda ýeterli. A tak telewizor вообще görünmän. Çünki näme üçin dostlar? O informasiýalar her diňlediğimiz informasiýa bizleriň podsoznaniýamyza, podsoznaniýamyza işledi. Yani içimize işledi. E esas içimizdir bizleri yürüten, bizleri bu durmuşda alıp baran zadımız içimizdekidir, beynimizdeki emez. Beynimizdeki şeytan esasında seni durduran, sana korku yaratan, sana bahana üreten, seni hemme zatda bir какой-то bir sabote etmek üçin her hili bahana üreten bir mekanizma bördek. Uyam koruydu esasında bizleri. No içeride intuitsiýa bilen iç, içgüdü diýilýär türkçesinde. Intuitsiýaňy, ýüregiňi diňlemek üçin muňa wagt gerek, muňa taze informasiýa gerek meýine. Meýinde köne informasiýa boldugy sürece içdeki, ýürekdeki kontakt birleşmesi zordur. Düşündiňizle? Bir de meditasiýa veya içsel konkretno içeriden sevgi bilen yapılan namazdyr. Adamyl içde dedi. Şonuň üçin ünüs beriňler. Bizlerde e, religiozny adamlary istemediler. Ve religiozny adamlaryň hem agzyndan çykanyny kontrol edediler. Istediklerini aýtdyrtdyradylar. Düşündiňizlermi? Ve o hem kontrolde Türkmenistanda dinem. Kawyçka nu bar, no o hem kontrollü. No onu sen de yurdun dışında yaşap ýörüpsen, sen de уже kontrolden çykdyň, yurdun dışından çykdyň. Sen alyp oka bilesen originalyny. Ve sen düşünüp bilesen уже. Çünki sen Türkmenistandan çykdyň ya, sen zincirden kopduň. Sen serbestdiň. Ve özüňi agtaryp bilesen. Özüňi öwrenip bilesen. Bu hökman seniň üýtgemegiň sen Türkmenistana bir opasny birisi bolaman dep öyle düşünürsen, şonda hem adam bolasan toga. Ama sen özüňi üýtgedip, dünýä garaýşymy üýtgetjek men. Ştob wizyonyň başga hili bolsun ve Türkmenistana üýtgäp barandan soň taza biznes açmayı düşünemen, tanışlyk edinemen falan filan da düşünce, o, o düşünceni soksandan okamaya başlasan, realnem şondak bolasan toga. A öteki türlü senin niyetine bağlı. Sen içeriden nime niyetin varsa dışarıda hep şonu görüyorsan ve şonu e, peydalan, yani öňüne getiriyorsan şu kartinaları. Yamanam bolsa sen şonu istiyorsun. Yaxşıyam bolsa sen şonu istiyorsun demek ki. Dostum. Biz her hemmemize öz istediklerimizi ortaya çıkaramız. E, ne например, ben şu inşaatta iş yok mu lan? Demek ki ben şunu baka istiyorum. Ben şunu demek ki seçtim. İste oturtma. Şu wagt данное время. Maňa demek ki выгодно şu пока. Данное время. No erten fikrim üýtgäp biledi, garaýşym üýtgäp biledi, pozisiýam üýtgäp biledi. Hemme zadym üýtgäp biledi. Ve bu korkulacak bir zat emez. Düşündüňizlermi dostlar? Bakıňlar dostlar, Hudany ýokarda, kitapda agtarmaňlar. Huda seniň içiňde. Bak sana üýtgeşik geledi bu. Ama şonda şu. Onuň üçin aýdaman, öz özüňi aldama dostum. Sen özüňi aldadygyň zaman içiňdäki Hudaňy aldy sen. Ýalňyşlyk eden wagtyňda içerden sana ses geler, amma sen o sesi diňlemeýsen. Näme üçin? Çünki abuk-sabuk işler bilen güýmenip ýöreniň üçin içiňdäki intuisiýadan gelen ses, impuls. Mesela, seni impuls bir ýere gidiyorsan, opasny bir ýere gidiyorsan, içinden impuls geler, tüf, gitme. Sen şonda üstüne gitseň, şo bolady şo, bolmaly zat. Amma şu impuls geldi, gitme impulsy geldi. Dönüp gitseň, realnen bir şey bolmady. Näme üçin? Sen impulsa inandygyň üçin. Korky emes bu, impuls böyle tyň böyle danam ýyldyrym çakan tegde içiňden i şoputdy. Sessiz böyle imsimden geledi. Gitme. Böyle sessiz. Amma onuň üçin hem, ony diňlemek üçin hem her gün sen sessiz kalman gerekiyor bir saat, bir ýarym saat. Okey? Bir saat. Sessiz kalyp çydamaly sen. Mozguňdaky wyž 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 waýnany durdurmaly bir zat edip. Çünki kelläňde sen hazir bir komnataya girip imsim oturdygyňda, prosto oturdygyňda bir minut sonra inanylmaz janyň sykylady. Inanylmaz özüň bilen uruş başlanady. Meýniň saňa nemeler tokedemidi. Yani şonuň üçin oňa daýanmaly sen. We ony daýanyp we o uruşyň içindeki bütün mysller, düşünjeler nime hakkynda ine şolary öwrenesen. We özüň myslleriňi özüň filtrowat etmegi öwrenesen. A şu wagt öz mysliň zady bolup bilersen, marionetkasy bolup bilersen. Bir oturda düşünmem sen bunu düşünmeyi üçin edip bu videonu dostum. Çünki sen benim vatandaşımsın. Sen meniň baýramym, bizim topragymyzyň, gerbimiziň, bütün türkmen topragynyň ýürýän altynysyň. Ya. Her birimiz, her birimiz bunu ýatlatmak istiyorum ben sana. Bu demek değildir ki devrim etmeli, bunu etmeli. Devrimi özümüz bilen etmeli. Ine men azı karotma kameraya özümü görotma. Ine menin düşmanım, ine menin protivniyim. Hadi bir ay aynadaki protivniyiň, duşmanyň hem, hemme zadyň hem şo bolsun. Şo bilen işleme. Sen men şony istotma. Sen şu bilen işle. Sen şu bilen işlediğinden sonra başkasını okamaya başlayacaksın dostum. İnan bana. Hadi gepleşemiz ýene. Başka videolarda görüşüp e, kommentariýalarda ýazsaň, şu kommentariýaňa göre de video ýapyp beremen sana. Eger takyldygyň ýer bolsa, düşünmediğin ýer bolsa, kitap diňlemän deseň, öneri isteseň, tapawudy ýok, tamam? Hadi.